Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Öňde bir Hudaýyň bendesi iblisi dişinde görüpdir diýe. Şeytany dişinde görüpdir, hüd dogman geçen diýipdir. Şu pürüm adamlar gurçuryp goýapdyrsyň, gyryşdyryp goýapdyrsyň, kine, kudret, töhmet bar ýogy. Adamlar bilen işiň bolman, işiň bolmasa bolmaýarmy, elle näme şirk? Adamlar dogan dogan bolup Şu form kabul ykman ýaşanda diýipdir diýýän ha. O-da diýipdir, men ötýän işim ýok diýipdir. Men-ä barmak diýipdir, bir barmak çekýän men diýipdir. Men fa barmak çekýän diýipdir. Galan nämese özleri etýär diýipdir. Barmak çekýän näme bolýar diýipdi adam ýaňky. Onu görjekmi hawa? Gel men bilen diýipdi. Gitdiler diýýär ahun bir tükene. Indi iş görüp ýatyr ýaňky. Gitdiler tükene. Oham şeýtan indi bar hem adam göze göze görnen akda jylla. Ohem ýaňky şägirdi we aňyrda bal, halwa aňry bärde atlary çekişdirip dur. Bärde tükeniň eýesi bir alyp beripdi we satyp durlar. Şeýtan bar akanam ýaňky bala Barmagyny batyrakanam diwary söýkedi diýýär. Aňyrdan bir däne diýýär, siňek diýýär, gelip diýýär, ýaňky diýýär, gondy diýýär. Siňegiň gonany şo, aňyrdan başga bir zat gelipdi diýýär, şo siňegi aljak boldy diýýär. Başga bir guş. O hem ýaňky şägirt diýen guşy gören hem belledi diýýär. Köwüş bilen donakan urup aljak bolupdyr-da. O da dogrusy diýýär, balyň içine gaçdy diýýär. Gel indi muny dogrula. Sapkar muň ýakandan tutup, Nätýäň muny, o muňa sögüp, bu muňa sögüp, ala basgy boldy diýýär. Şuň yzy ulakan bir dawa boldy diýýär. Oň şeýtan gapdalyny ýyljaryp dur diýýär, görýän näme diýdi diýýär. Men fakat diýdi diýýär, barmak çekýän diýdi. Meň meň işim barmak çekşen, çekme diýdi diýýär. Galanyny adamdan özi etýär diýdi. Eý suratly musulman doganlarym, şu öz zindigimizde şeýtanyň nakşy bar. Ýol oýnaýar şo kafir. Pygamber Hudaý aýdypdyr. Ki öýüňde zat ýetende diýipdir, jylla şuny şeýtanla musulman, musulman däl, jyllara şeýtan diýdi. Şeýtanla şuny üýtgetýär diýipdir pygamberimiz. Pes onda öýde bir entejik bir zat tapylmanda, Entejik bir aýtýan zadyň bolmanda, entejik bir bolmaly zat bolanda, sen şuny bil ki, şeýtan barmak çekip otyr şu zada. Şu zada Alla görde göterip, aý nä beýle, bi nä şeýle diýip, şuňa başagaý bolup durmaly däl. Belki şu zada hä, o şeýtanyň işi ha. Şu zat ýitip dur şeýtanyň işi. Şu palan zat duzly bolupdyr şeýtanyň işi. Palan zat palan bolupdyr şeýtanyň işi. Şu şeýtanyň işi diýip bara şuny başdan sowmak gerek. Pygamber Hudaý sen ahlagy Öýde bir bolmaly zat bolýar-da sen suw dökülýär, liwan döwülýär, käse döwülýär. 70 ýaşanyň elinde gaçýar, 7 ýaşanyň elinde gaçýar şu zatlar. 70 ýaşan da suraň başynda käsäni dökýär, 7 ýaşany dökýär. O Pygamber Hudaý sen öýde bir bolmaly iş bolanda, onda näme ma kadarallah diýen bir gürrüň aýtýarmyş. Allaň mukadderi. Allaň islänşi bolupdyr. Ha, ulamalar näme diýýär? Al haýru fima sana'allah. Haýr şu Allah tanaň edeninde mukadder bir döküldin. O dökülipdir da sen näme yzyna gitjekmi şoň? Bu oglunyň ýeňsesini ýapyp, sögüp, bir da edip, ýok, şeýtanyň işi. Kakýa şeýtan. Dökaýa. Onam şi zenan oglan uşak bilen hanabada bilen öýde zatda şi entejik zatlarda şi gürrüň etmeli däl. Şuny bilmez şeýtanyň nakşy bar şu arada ýol oýnaýar şu kafir. Är hile uruşdyrmadan çürim. Är hile ursa gel hymyň yzyny dogurdy. Oglan uşak perişan bolýar. Oglan uşak öýde zede bolýar. Oglan uşak gitýär töwerek bilen dost bolýar. Oglan uşak bilen fesada çekilýär. Öňde bir çyn garybyň biri palança wagtlap bir eti bilmän ýören. Ahyr bir däne bir tawuk alypdyr ýaňky. Bu tawugy da getiripdir, aýala şu gün getir sen nädekem tawuk getirdim men. Pesendaz edip alan tawugym bişir muny diýýär. Onsoň muny bişiripdir. Bir aýal-da muny bilmäni, haçanda men et bişirmän ýören adam duz kärek goýupdyr diýýär. O da gadym türkmen duzlardan. Bu da şor, şorba bolupdyr da şorba. Lap diýe şor diýe. Onsoň şondan ýaňky tawuk getirirler öwe şo. Al ihaly agzyna alan şo, görse bilä duran öt diýe. Duz durşunyň özi. O näme etsin, gahar geljek bolupdyr. Aý diýipdir. Boljaga bolupdyr muň diýipdir. Gaharym gelmesin de muňa diýipdir. Hom öz ýanyndan öz diýipdir, şu wagt men gyzym diýipdir. Biriniň gelni bolsa diýipdir. O gelni bolupdy diýipdir, şoň diýipdir, şoň öýünde bir bolmaly zady bola bir edipdir da diýipdir. Men halaýan zadym näme? Aý, hawa-da, gelin ýalňyşypdyrsyň, täze öwrenje bolup bir iş edipdirsiň, men seni bagyşlaýan diýip, şo bagyşlasa men gabarýan näme? Meň aýalyny biriniň gyzy daşy diýipdir. Men şuny bagyşlaýan diýipdir. O hem doga etdir. Ýa Allah diýipdir, sen keniziňçi diýipdir. Hadisde Pygamber Hudaý şu zenanlara Allah Taala kenizleri diýýär. Ýa Allah sen şu keniziňçi diýipdir. Şu bolmaly zady edipdir, men söýmeýän zadymy. Ýa Allah men sen şu keniziň bagyşladym, sen hem bagyşla diýen gürrüň edipdir. Sonra mı aýrylypdyr diýýär. Aýrylmajak bam näme? Hemmeje başyna ölüm geljek. Ölenden sonra ýaňky adamy dişini görüpdir diýýär. Allah Taala sen bilen näme Allah Taala sen bilen näme muamele etdi? Onda Allah Taala maňa aýtdy diýýär. Ki sen men ben sen meniň kenizle maaf etdiň, men de seni maaf etdim diýip aýtdy. Yani Hudaý Taala sen şygyl mehriban. Omşa taýdan aýtjak bolýanym, şu şeýtanyň barmak tokmaklygyna, barmak kakmaklygyna, barmak çekmekligine hanwada-da habardar bolmaly. Öýde ýalňyşmaýan ýok. Behterin Pygamber Hudaý sana öz aýtýar-da, ki siziň behteriniňiz kim diýe, öz hanwada sen gowy bolsun diýe. Şon adam daşarda sen çebeka çeneka umumy suratynda ahlak raýat etýärsiň. Jamada belli şaha bolmajak bolýarsyň, öz heýsiýetiň abraýyny saklajak bolýaň-da. Äsli ahlak saklanmaly ýeri nire öýde saklanmaly sen. Aýal bilen gowy bolmaly. Oglan-uşak bilen gowy bolmaly, muhabbet bolmaly, semimiýet bolmaly. Syýasatyň-da bolsun, haýt diýeňde durýan bolsun. Ýöne Seni gawuryp getirdiler, seniň mähribanlygyňdan, seň süýji keplemekden. We hatda mana şu oglan-uşak bilen öýde gürrüň edilende, oglan-uşaga hetmen nesihat berme bolar ahym o. Beýtmeli, şeýtmeli, muny etmeli dälmişsiň. Hetmen nesihat bermeli, emma oglan-uşaga towhin etmeli däl ýöne. Oglan-uşaga towhin bilen aýtmaly däl. Şony harlap aýtmaly däl. Şony zelil etmeli däl jemde, bilýäňmi? Ha, bir jaýynda hop bilen kakuk etmesinde bolanak. Ýöne hetdil imkan edep bilen, ehtiram bilen we öýdäki-de iş etmeklikde şony bir edep bilen, ehtiram bilen çagyrmaklyk. Oşa durda edep ehtiram bilen şoňa destur bermeklik we edep ehtiram bilen şoňa berhurt etmeklik şi biziň oglanlarymyzyň hanybadaki şahsyýetini we ijtimai şahsyýetini hasan has baran şu näme? Gaýymlajak. Om näme bolmaly şo durasynda? Men seniň oglangyşymyz etimat tapýar özüne. Hä, bir özüne laýyk ehtiram bilýär da. Sylag edilip du, hormat edilip du bilýäň. Şu suratynda oglangyşaga ihanet etmeli däl. Oglangyşaga nesihat bermek gerek. Allah sen bize towfik bersin. Şu taýdan şol şeýtanyň malahym barmak çekmelerine her habardar bolmaly. Gurun salýar da. Entejik bir iş bolupdyr da indi. Hatda imkan näme maaf etmeli. Bolýar, sen oglangyşaga haý başymyny urapdyrdyň. Näme bolsa mobaýl galypdyr irden. Gel indi bir kilometr yzyňa dolanmaly. Bolýan zatçy, e, bolupdyr da bir zat, he? Bolupdyr bir zat. Öwrül, haýyr şundadyr diýdi ol. Ne? Haýyr şundadyr. Wa asa an tekrahu şeýe. Allah taala näme diýdi? Çebesa işleri we sen ýokuş görýärsiňiz diýdi. Şeýle boldy. Näde galdyrdyň? Näme dökdüň? Näme şeýle boldy? Wa huwa haýrul lakum halin köşde haýyr şo diýdi. Wa asa an tuhibbu şeýe. Nagada zatdan gawy bolýan şeýle bolan diýdi. Wa huwa şerrun lekum halyňky size şer şo diýýär Hudaý Taala bilýäň. Şu Allah bilýär biz bilmeýäs nämede haýyr barlygyny näme şer barlygyny. Odam şu kanun şu düzgün bilen biz ýaşasak biz o zaman juşy bolmaklykdan aýrylarys. Hers iýmelle öz-özüňe özüň käýip ýok-da ýeňil bol, giň bol, he, jaýynda jaýly bol. O öz jaýynda näme? Jaýynda gahar hem öz jaýynda gerek zat ýani. Galyben Imam Şafii rahmetullahi makulasydyr. Ki gahar gelmeli ýerde gahar gelmedik adam näme diýipdir? Gahar gelmeli ýerde gahar gelmedik adam eşek diýipdir diýdi. O bir sen narhat edipdirsin dany. O sen narhat edipdir. Bagyşla diýip gelende bagyşlamadan şeytan diýipdir. Pezende gahar gelmeli ýerde gaharyň gelmese, eşek diýipdir sen diýýär. Şoň gahar gelmeli ýeri bar. Gahar Hudaý Teala goýupdyr da, bilýäň. Şuň özi haky oturtmadan üçin bir jaýy bar şuň. Gahar gelmeli ýerde gaharyň gelmeli. Emma gahar ýutmaly ýerde bar. Bagyşla diýip gelse, eger şo sen bagyşlamasaň, näme sen şeýtan diýipdir diýdi. Sen şeýtana kömekçi bolýarsa bir zada. Allah sen bize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.